Sekizinji jelese Sure-i Fatyrdan we Sure-i Fatyrdan 29-njy aýat. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah musulman ogullarym bir ýagşy niýet bilen biz şak üýşügli. Adamzadyň öz umumy suratynda hyslaty şeýle. Haýsy bir zatda biziň peýdamyz hemmejigimiz bir bolsa, Şo peýda awunjak-döwünjek gürrüňleri kenara goýup, şo peýdany ele getirmeden çilim üýşülýär. Eger öwde bir zerer bolsa, we şo zerer-de umumy, bütin oturan adamlara şo ýaýlakda, şol obada ýetişjek bolsa, bärdäki awunjak-döwünjek gürrüňleri goýup, Şoňa näme etýärler? Dopulynýar. Bilanysbet itle-de şeýle. Itle näme etýärler? Ýönekeý wagt bir däne süňkden çim oňuşmasalar-da, emma möjegi görenlerinde hemme zatdan el çekip, şoň gurugynyň ýüzüne çapdyrlar, şony almalydan. Osam onlar ki biz tak üýşürigli, biz bir-birimize muhabbet etýäs. Galben biz bir-birimizi gowy görýäs, gatnaşýas. O näme? Allah Tagalaga iman. Resulullah sallallahu aleýhi we selleme iman, kyýamata iman. Hemçinanki kyýamata imany bar adamda bir-birine muhabbeti bar, kyýamaty ýok adamda-da bir-birine muhabbeti bar. Şo ol oňa ynanmaýarlar, şo mebna bilen ynanýan adamlary masgara etýärler. Bular da bolup ýörsün diýýärler. Eýnen şo suratynda imanly adamda-da imansyz adamlaň Akylsyzlygyna, aklyny peýdalanmaýanlygyna, aklyny işletmeýänligine geň galyp, bulaň-da bolup ýörsün diýip, olar masgara edilenak ýöne, ýüregiň awuýar şoňa. Her wagtda, her zamanda adamçylykda şu iki jemaat bolupdyr, her kim öz idesine, agydasyna, duýgusyna görä üýşüpdirler, çaşypdyrlar. Allatagala şol duýgusy dogry işlemeýän adamlaň hakynda Kuranda inçeme aýat getiripdir. Ve yekulul insanu a iza ma mittu lesawfa uhraju hayya. Awala yezkurul insanu anna halaknahu min qablu ve lem yeku şey'a. Ve yekulul insanu şu kafir insan aýtýar, birde ikide Inçeme kafirleň aýtýan kefi. Näme diýerdi diýe. Ve yekulul insanu kafir ynsan aýtýar, A izâ mâ mittu aýa her wagt ki men ölsem, inälekem göre girsem, bedenim çüýrüse, lesewfe uhraju haýýa aýa men ýamaşjadan görden dirildim men çykaryljakmy diýe. Allah Taala näme diýýär? Awala ýezkurul insanu anna halaknahu min qabl. Şu ynanman duran ynsan aýa ýadyndan çykdymy? Awala ýezkurul insanu aýa şu ynsan ýadyna salmaýarmy? Nämäni? Anna halaknahu min qabl. Biz awwal Allah şony ýokdan bar etdik şu ynsany, kyýamata ynanman duran adamy. We lem ýeku şeý'a. Hiç zat däldi bu diýýär. Bu hiç zatdan bar edilen ynsan muny görsen kyýamaty inkar etdi diýýär. Heýhate heýhate lima tuadun diýdiler diýýär. Şu ynanmaýan adamlar üýşüp jelese gurup, seminar gurup, bulaň aýtýan zatlary akyldan beter daş, beter daş. Näme daş? Aýdarlar niçik şolar? Şu wagt aýdylýar-a. In hiýe illa haýatunad-dunýa, zindigi zindigiýe dünýe diýdiler kafirler. Wa ma nahnu bimeb'usin. Öwrüläp dirilme diýen gürrüň ýok. Zindigi şu zindigi diýdiler diýýär. Mundan soram zendigi ýok, kim aýtýar diýip diýe aýdan adamlar bolupdyr. Eýnen şolaň mukabylynda-da olaň üýşi ýalak, olaň çaşy ýalak, olaň seminar bolşy ýalak, olaň kanal bolşy ýalak, olaň peji bolşy ýalak, olaň güruhy bolşy ýalak, kyýamata ynanýan adamlar-da şon ýalak üýşmeleňleri bar, şon ýalak çaşmalaňlary bar. Olar-da bar ahyr olara delil okaýarlar. Näme diýerler? Awalem ýarallezine keferu aýa kafirler ýeke kyýamata ynanmaýarlar. Aýa şolar görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas-semâwâti wal-ard bişek ol Allah ki asmanlar ýaradypdyr, ýer ýaradypdyr. We lem ýa'ýe bi halkyhinne şu ýaratmaklykda ýadamapdyr, gijäni getirip du, gündiz getirip du, ýagyn ýagdyryp du, gyş, tomus, güýz, ýaz getirip du, ynsanlaryň kalplaryny gurduryp du. Şu Allah ki ýedi gat asmany, ýedi gat ýeri ýaradyp-da, ýaratmap, ýaratmakdan ýadamapdyr. Bikadirin ala en yuhyel mewta, Aýa şol Zaty Mukaddesden adyny näme goýsaň goýuny şoň, şo Allah şol özi märi beripdir. Bikadirin ala en yuhyel mewta, Aýa şo Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýip. Şo şu gadar ýaradypdyr şo hi. Şoňa ýamaşany ýaratmaklyk näme iş? Sen şoňa adyny sen näme goýsaň goýaga. Felýanzuril insanu mimma hulik, Ynsan kyýamaty ýagyn etjek bolsa, gözlesin ynsan nämeden ýaradyldy. Özüň gözle diýýär. Baş şerik gözleme, sen şe özüň gözle. Hulika min ma'in dafiq. Ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan. Ynsan sen nädip pikir etdiň? Şomuşdyk-da sen. Birle sen tesewwür et şony. Biz şomuşdyk awwal, hiç zat ýokmuşdyk. Nireden çykypdyr o? Ýahruju min beýnis sulbi wat-teraib. Ol suw çykýar erkek adam biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Ozam näme ýa Allah? Näme diýjek bolýarsyň? Allah seni şuňa ýakyn et diýýär. Innehu bişek şol, şo diýipdir-de, adyny-da getirmäpdir. Sen adyny ýehudiýalyýalak Ýehwe dak. Iňlisýalak God dak. He, türkmenler Taňry diý. Arabi dilde Allah diý. Farsi dilde Huda diý. Şol iki meni seni tuwa nakgaş edipdir. Innehu ala raj'ihi lakadir. Bişek şol Allah ynsan öwrüläp direltmeklige, ýamaçlardan haýat bermeklige set-de-set kadyrdyr diýýär Hudaý Tagala. Ozal musulman doganlarym äsli maksat zindigi şol ýaly. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir. Amanatjan tene myhmandyr. Agaç ata mindirseler salajany aýtýar. Heý bir gün saljakda-da şoňa. Sen isleseň-de bar islemeseň-de bar şo baş. Agaç ata mindirseler gelmez ýola gönderseler ha alyp barýarlar indi. Garaňky gabra inderseler neçek geçer halyň sende. Hom äsli maksat musulman dogan, biz şu üýşürýän, biz çaşyrýan, biz bir muhabbet etdirýän zat näme? Şu ki biz şu tak imamymyz bar. Hom şu derekde men olakan towsiýäm şi dostluklar ýeke imanyň mebnasy bilen gurlupdyr. Görýän şu dostuň imanly, namazly, kyýamata imany bar. Ha özüň ýaly entejik awunjak-döwünjek zäflerden çürim, zäf şon her kimde bolýar-da, kemçilik her kimde bolýar. Çyn imanly dostlaryňdan, hanabadalardan, gatnaşýan ýeriňden, aý ol-a beýle, bul-a şeýle, ol-a beýle, bul-a şeýle diýseň bar, bir adam bilen gatnaşyp bolmaz. Şolardan üzülişmäni hemişe gatnaşyp durmaly, jydaşyp gezmeli, ha bir-biriňi tähemmül etmeli, başardygyňa görä yslah etjek bolmaly, bolsa bolar, bolmasa-da üzülişmelilerden. Ol adamlar eke seň dini dostlaň. Bir adam bilen jydaşyp bolmaýa, o-da näme mugryz bolýa, garazy bar bilýäň. Teleke niýetem edipdir seň hakynda, ol-a näme şol ýaňky harap pomodar-da jäbäň içinde. Ony saklap bolmaýa, o haraplar ony zyňma bolýa. Emma ol başga dostluklar eke biziň aramyzda bolýa, kemçilik bar bir-birimizde. Siz aman şo Amanllahun diýip, Amanllahun bilen gezseňiz-de, biziň şu ahunymyz, şu ussat, şu mende-de kemçilik bar-a. Ýöne hä şo gowulyklary gözläp, Bir-biriňden inşallah aýryşmaly däden. O hem näme bolýar bilýäňmi? Iki zatyň berekedine biziň günbe-gün dinimiz, imanymyz, amalymyz dogrulanyp gitjek. Iki zadyň berekedine. Biräşi doga etmeli Allah Tagaladan. Ýa Allah meni yslah et. Ýa Allah meni dogrula. Ýa Allah meni hidaýat et. Ýa Allah Türkmenistanda muhtelif raýlar, nazarlar, etigatlar döregdi. Ýa Allah her kim meňki dogry diýýär. Ýa Allah men seňki dogry diýýän. Men ýaly hedaýat et. Meni dogra hedaýat et diýip Hudaýdan dilemeli, özünden dilemeli. We ikilenjiden-de şol imanly adamlar iki şerigata amal etýär, şolardan aýryşmaly däden. Şu iki zat bizde bolsa, dogamyz bolsa we imanly hanawada, imanly dost, imanly kanal, imanly peýj, imanly üýşmeleňden aýrylmasak, inşallah şuň bereketine günbe-gün inşallah kamyl bolup gideris. Uzak gideris inşallah taala. Dersimiz barygly Sure-i Fatyrdan 29-njy aýata. Innellezine yetlune kitaballah. Allah tebarek we taala ştada üç däne üç amaldan marahim Allah taala ştada ýatlapdyr. Innellezine bişek ol imanly adamlary ki, olary ki yetlune kitaballah, Kur'an okuýarlar. We akamus-salat, namaz dogry suratynda ýerine ýetirýärler, we anfaku mimma razaknahum, şolara beren malymyzdan olar Allahyň ýolunda harç etýärler, näporm? Sirran we alaniýe, etejikden-de berýärler, hiç kimiň habary ýok, sag el berse sol eliniň habary ýok, we alaniýe, aşgara-da harç etýärler, üşürlerini, zekatlaryny aşgar il arasynda berýärler, nefil sadakalaryny etejikden berýärler. Olar näporm adamlar? Ýerjuna tijareten len tebur, olar bir tejaretden umydy bar, ki hiç wagtda namit boljak däldir. Nabut boljak däl ýa. Hiç wagtda nabut boljak däl. Allanyň kelamyny okaýarlar, namaza gaýym durýarlar, başardygyna görä Allanyň ýolunda harç etýärler. Olaryň mamalasy kim bilen? Allah Taala bilen. Allah Taaladan sogap hantama. Olar şeýle bir tejarete umydy bar ki, len tebur. Hiç wagtda nabut boljak däl ýaly. O zaman Allah tebarek we taala ol imanly adamlary ki şu üç iş etýärler, şolara diýipdir, liyuwaffiyahum ujurahum. Allah taala şolaryň padaşlaryny kamyljak berjek diýipdir. Ne kadar sogap baş amallarda şona kamyl berjek. We yeziduhum we yezidahum min fadli. Öz fadlyndan artykmaç da berjek. Innehu gafurun şekur. Bişek Allah hem bagyşlanyjy, bagyşlaýjy, hem de beter şükürdan, beter gadyrdan Hudaý tebarek we taala. Ne kadar adamlar bolýar bilýän, gadyrdan bolýar da adamlardan da. Sen şoňa bir ýagşylyk edeňde, Şo ýadyndan çykanak şoňa. Şo saňa öwrüläp şoň ýerine bir ýagşylykda näçe ýagşylyk etmese barakyň o-da karar tapanak. Şo maňa ýagşylyk etdi diýip dur-da şo. Şo ýadyndan çykmaýan adamlar bar. Allah tebarek we taala jelle jelaluhu biziň wujudymyza goýan syfatlar şol zat, şol hem beter gadyrdan haýsy bir haýyr iş etseň hiç wagtda Hudaý taala şoň ýerini dünýä ahyretde doldurman goýjak däl. Indi ştada şu türkmen iliň arasynda-da Kuran okymaklyň hakynda. Fazilet ki Kuran okymaklyň hakynda, sogabynyň hakynda ahadislerde gelipdir. Ýani başgaki zatlar bilen malahim, başgaki hususy amallar bilen deň gelmesi ora gaty kyn. Hem sen hadisde gelýär. Bara eşdendirsiňiz. Men kara harfen min kitabillah diýip pygamberimiz. Her kim Kurandan birçe harf okysa diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Näçe harf? 19 harf. Indi bir adam fakat B diýipdir-de Kurandan birçeden harf okypdyr. Felehu bihi hasene Şoňa Hudaý Teala her harfyna bir sogap berjek. Vel hasenatu bi aşri emsaliha Biriňe de Allah tebarek we teala azajyk 10 berjek. Her harfyňa näçe sogap boldy? 10 sogap bolýar. Bismillahirrahmanirrahim diýende näçe sogap bolýar? 190 näçe sogap bolýar. Pygamberimiz aýdypdyr, La aqulu lekum alif lam mim harfun. Kuranyň başynda gelýär, alif lam mim gelýär, Kuran başga ýerinde bar. Şu mefa alif lam mim bir harf diýip aýdamak diýipdir pygamber. Belki näme? Walakin alif harfun diýipdir. We mim harfun, we lam harfun, we mim harfun. Alif lam mim diýende näçe sogap boldy? 30 sogap boldy diýýär. Şejere bir Allah tebarek we taala öz pak kelamyna fazilet goýupdyr. Bu öz okaýan adam hakynda. We bir adam bar, men karal Kuran we amile bihi. Bir adam bar, Kuran okyp ýan özi. We Kuranda amal edip ýa, ol bise ýa waliduhu ýewmel kyýame. Ertir kyýamat güni şoň ene-atasy ki imanly geçipdir. Ne, gürrüň şoň da. Bir adam bar özi imanly gidip Kuran okyp ýa, namaz okyp ýa, Emma Hudaý saklasyn, enesi näme kafir geçipdir, oňa ojra sogap ýok. Bir adam öz Kuran okyp gezipýär, amal hem edip gezipýär, ene-atasy imanly geçen bolsa, şoňa ertir kyýamat güni şeýle bir täji geýdiriljek, ki şoň nury günüň nurundan artykmaç diýýär. O dünýe başga bir dünýe dä bilýäň. O dünýe başga bir dünýe. Şo bir Allah tebarek we taala barahym şoňa fazilet berjek diýipdir. Belki Pygamber Hudaý sallam innekum la terji'un ilallah la terji'un ilallah bi şeyin afdala mimma kharaja minhu. Siz eger Hudaýa ýakynlamaly bolsaňyz, siz şu Hudaý Taala ýakynlamaly bolsaňyz, şu Kur'an iki Allah Taalanyň öz kelamy, şondan aňyr baş Hudaýa ýakynlyk başga bir amal bilen bolmaýar. Hemme zatdan beter Allah Taala ýakynlamak näme bilen diýipdir? Kur'an bilen diýipdir. Şu hakynda ahadisler kän gelgili. Ki, şüjre sogaby bar diýip, Kuran okymaklygyň. Emma şuň mukabylynda, nädeki bolsa Hudaý Teala Kuranda innellezine yetlune kitaballah. Olar ki Allah'ın kelamyny okaýarlar diýip öwdi da şeýle dämi? Ýaňky okaýarlar hadis, pygamber mübarek sözleri Kuran okamaklygyň hakynda sogap. Eýnen şuň mukabylynda Kuranda aýat bar. Kuran okyp amal etmedik adamlaryň hakynda. We ahadys bar, Kuran okyp amal etmedik adamlaryň hakynda. Onsoň şondan näme belli bolýar? Şondan şu belli bolýar, şu aýdylýan sogaplar kimiň hakynda? Ol imany dogry, Kurana amal etýän adamlaryň hakynda şo sogap bar. Her bir okaýana Allah tebarek we teala o sogaby berjek däl ýani. Belki, belki hadisde gelýär, Pygamber Hudaý sallam näme Kem min talil Kur'an yel'anuhu diýipdir. Çebesa Kur'an okuýan ma Hudaý saklasyn, Kur'an şony lanet etýär. Kur'an ýaňy aýtdy, o nagada sogap bar diýip Pygamberimiz. O tarapdan ahadis bar, Ki şu nagadar Kuran okuýanlar bar, çebesa Kuran okuýanlar bar, Kuran şolar lanet etýär diýýär. We aýaty Kuran bar ki, Kurany okyp Kurana amal etmeseň, Allah teberek we teala gaty gaty gorkuzypdyr. Şondan nämäni düşünmeli bolýar? Hä, onda şo Hudaý Tagalaň Kuranda aýdany, Kuran okymakdan şije sogap bar diýeni, şije dereje bar diýeni, şije fazylet bar diýeni, pygamberimiziň aýdanlary kimiň hakynda? Ol bir adamlaň hakynda ki, ol bir zenanlaň hakynda ki, şolar näme etýärler? Kurany okyp, şerigata amal etýärler diýýär. Ine kemede 159-njy aýat. Awwal Hudaý Taala Kurany insanlaryň içinde hemme kişiden beter kim oky, kim kän okaýan diýsin nazarňa. Ulama kän okaýar, şon dogry gürrüň bolýar Kuran, gürrüň bolýar Kurany berýär. Osam hata hafyz Kuran bolsa indi onda boldy indi, şeýle dälmi? Emma Allah tebarek we taala şol ulamalary ki Kurany doly okyp durlar. Kurany okymadan bäri, ýöne sada okymady-da, düşünip durlar. Düşünip okymadan-da, düşündirip hem durlar. We ile döwlet gezip ýärler. Emma şu dereje elmiýet bolup, haýsy bir Allah tebarek we taalaň aýdan zadyny basyryp-da, oňa muňa öz mugyýetinden, abraýyndan gorkup aýtmasa, 159-njy aýat Allah tebarek we taala şo ulamalaryň hakynda näme diýýär? Innellezine ýektumuna ma anzalna minel beýinati wal huda bişek ol ulamalary ki, ulamalaryň gürrüňi. Kuran okaýan adamlaryň gürrüňi. Hafyzany Kuranyň gürrüňi. Innellezine bişek ol ulamalary ki ýektumuna basyrýarlar. Näme basyrýarlar? Ma anzalna minel beýinati wal huda Äp-äşgär, köre belli, aşgär, aşgär deliller, haramdan, halaldan, şerigatdan, Allah Tagala Kuranda inderipdir, Pygamberimiz öz şerigatynda aýdypdyr, şolary basyrýarlar. Haçandan soňra? Min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab ondan soňra basyrýarlar ki bize Allah ony Kuranda açyklap, açyklap aýdanyndan soňra, oň pygamberi gelip açyklap, açyklap aýdanyndan soňram şony basyrýarlar. Ýagny düşünmän galan gürrüň dä. Görünmän galan gürrüň dä. Şo ulamalar eken, şu baram äp-äşgär halal, haram, dogry egri basyrýarlar. Allah Taala näme diýýär? Ulaike ýel'anuhumullah. Şo ulamalar Allanyň lanet eden ulamalar diýýär. We ýel'anuhumul la'inun. Ynsyjynyň lanaty şolara boljak diýip. O tarapdan Kuranyň okuýaňda ha şijre sogap ba, pygamber şijre sogap ba. Emma şo sogap kimiňki? Ol bir ulama, ol bir musulmanlaryňky ki näme şo Kurana amal etýärler bolsun diýen. Onsoň şo taýdan bolsa, eger oglanyň molla berjek bolsaň, molla boljak bolsa, o-da okyp hafyzy Kuran boljak bolsa, soramda Kuran okyjak, Kuran, soramda okyp da ahun boljak bolsa, soram takassus okyp da barahym mufti adyny aljak bolsa, hetmin ökdeden ökdäni molla beriň. Fakat ökdelik-de däl, wezdeşiň haýsy şatyrrak, haýsy gorkmadagrak, haýsy ýekebaşrak, edermenräk, şony beriň. Üçlenjiden-de ylmyna amal etýän adama beriň. Ogluň molla etjek bolsaň, wez haýsy zereň, haýsy edermen, batyr, şon aňyrda mesulyýet ýatyda aňyrda. Erteki gün milletiň kefi derekli ol haky basyryp goýsa Allah Tagalaň aýdan kebin bolýaňa. Allaň lanaty diýip dur bu. He, düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? O zaman şo adam bir oglan biz molla berjek bolsak, zerur şol üç zat gerek. Zereňden zereňini bereýli, batyrdan batyryny bereýli we berýän ulama şuňa okysyn şuňa ne diýip berýän ulamaň özi Kurana amal etýän alym bolsun. Ol eger Kurana amal etýän alym bolmasa näme? Ol Hudaý saklasyn şo Kuran bilen adam barahym ýoldan çykmakdan sebäp bolýar. Ine Allah tebarek we taala 187-nji aýat Sure Al Imranda Allah Teala men ne ähdi peýman aldym diýýär. Kimlerden? Ulamalardan. Wa iz akadallahu mithaqal kitab wa iz akadallahu mithaqallazina utul kitab. Şol kitap berilende bar, şerigat berilende bar, ulamalaryň gürrüňi. Latubayyinunnahu linnas. Gawatdan açyklap, açyklap aýdarsyňyz diýipdir ulamalara. Wa la taktumunahu basyrmarsyňyz diýipdir. Emma ýahudyň ulamalary näme etdir? Fe nebeduhu wara'a zuhurihim Kurany Towraty bolýar dany, şo zaman kitaby. Şo zaman Allah tarapyndan gelen kitaby yzlaryna okladylar diýýär. Weşteraw bihi temanen qalila dünýäň maly metany şo bilen satyn aldylar diýýär. Magamy derekli, mensebi derekli, mugyýeti derekli Allah Taalanyň kelamyny Açyklap aýtman näme edipdir diýýär, Hudaý sakyn basyrypdyr diýýär. Allah tebarek we taala şoň hakynda näme diýipdir bilýäňmi? Hudaý sakyn febi'se ma ýeşterun. Nagadar teleke şylaň diýýär satyn alýan zatlar diýýär. Dini berip, şerigaty berip diýýär näme edipdir diýýär. Bilýäňmi? Dünýäni alypdyr diýýär Hudaý sakyn. Diýýär nagadarlar bolýar? Kurany okaýarlar, Kitabullany okaýarlar. We Kuran bilen adamlary hidaýat etmeden bäri, Kuran bilen adamlary näme etýärler diýip, gomrah etýärler. Alam tara ilellezine utu nasiban minel kitab Ey Muhammed Mustafa, aýa görmediňmi sen ol adamlary ki utu nasiban minel kitab kitapdan şolara berlipdir, paý berlipdir diýip. Kitapdan şolara paý berlipdir, düşüm berlipdir, fähm berlipdir, okypdyr, hakga aňryna ýetipdir diýen ýalak. Emma näme etýär? Ýeşterûne-zalâle, gümrahyny satyn alýar diýýär. Kitaba amal etmäni gümrahyny satyn alýar. We ýuridûne en tezillus-sebîl, gaýtam başga adamlary-da diýýär, gümrah etmekligiň aladasyny etýär. Onsoň şu taýdan ýagny şu sogaplar iki gelipdir. Şu kimiň hakynda? Ylmyna amal etýän ulamala. Kurana amal etýän ulamalaň hakynda şo fazyletler bar. Her kimiň hakynda däl ýagny. Şaýat bir diýsin da, diýilýän kepde türkmen saraň hakynda türkmen saraý aýdylýar. Bu aýatlar ýehudileň hakynda inipdir diýýär-de. Ýehudileň hakynda inipdir, ýehudiler meger daşmy? Ýehudiler başga bir mahlukmy? Ýahudylar biz ýaly ynsandy, şeýle dälmi? Şolar-da biz ýaly mukellefmişdik. Hudaýyň şerigatyna dogry durmapdyrlar. Kitabyny okyp dogry amal etmäpdirler, batyrypdyrlar. Allatagalaň lagnaty şolaryň başyna bolupdyr dälmi? Eýnen şo zat bize-de bar diýip aýdylypdyr. Allama Sawi rahmetullahi aleý ikilenji jildinde 54-nji sefesinde 122-nji aýatyň tahtynda sure En'amda näme diýýär? Ve kullu aýetin waradat fi zemmil kuffar. Kuranda haýsy bir aýat ýeke kafirleň hakyna inen bolsun. Ýehudyň hakyna inen bolsun, Mesihiň hakyna inen bolsun, şo kafirler Hudaý söz söýmän aýdypdyr dämi diýýär, Tejurru biziliha ala usatil mu'minin. Şu öz eliniň aşagyna şu aýat öz tahtynda şu imanly günäkärler bar, şolar-da aşagyna salyp, şolar-da şamyl bolýar diýipdir. Diňe aý bile ýehudylaryň hakynda, ýehudylaryň ki magamy, menzileti, ýagny adamçylyga gezek galsa bizden göňde. Şo näme diýip? Türkmenlerden-de pygamber bolsa bolandyr, ýöne türkmenleriň içinde palan pygamber bar diýen gürrüň ýok şular bilýäň. Geçse geçendir bizden-de. Emma ýehudilerden nagadar pygamber barmyş içinde bilýäň. Olar kelsin pygamberzada diýen ýalak. Ha, şu gadar kän pygamber şoň any bola bola şerigata amal etmegiň derek näme Hudaý taala näme diýipdi? Lanat bar diýipdi o-da şeýle dälmi? Peski biz kende onda dogma gezek galsa, nesle gezek galsa, nesebe gezek galsa, biz ondan bärde, biz olardan owlarak Hudaý saklasyn, Allaň lanatyna giriftar boljak. Mundan-da geçsek, ýaňky aýatlaryň syrahatan Kuranda gelýär. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen adamlaryň hakynda gelýär. Kuran okypdyrlar, namaz okaýarlar, arada tutýarlar, haja gitýärler. Şolaryň hakynda gelipdir Kuranda. Haýsy ýerde gelýär? Inälekem Ha. Aýatyny ýalňyşmaýyn. Sure-i Nurda gelýär. Sure-i Nurda 47-nji aýatdan başlaýar, ta 51-nji aýatda çenli. Näme diýýär? Wa yaquluna amanna billahi we bir rasul. Nagadarlar aýtýarlar. Yaquluna aýtýarlar amanna billahi we bir rasul. Biz Allah bilen kyýamata iman getirdik diýip aýtýarlar diýýär. We ata'na biz itaat etdik. Ýagny biz Hudaý pygamber näme diýse biz kabul. Summa yetawalla fariqun minhum min ba'di zalik. Ondan soň şonuň nagdar diýýär, ýüz öwürdiler diýýär. Allah Taala näme diýýär? Olar näme diýýärler? Amanna billahi we bir rasul. Allah kyýamata imanymyz bar diýýär. Allah Taala näme diýýär? We ma ulaike bil mu'minin. Bilen imanlary ýok diýipdir. Näme diýipdir? Imanlary ýok diýipdir. Olar näme diýýärler? Amanna billahi we bir rasul. Allah Resuly imanymyz bar diýip aýtýarlar. Allah Taala näme diýýär? Wa ma ulaike bil mu'minin. Olaryň imanlary ýok diýýär. Imanlygy ýoklugy näme derekli? Kurana amal eden akla, şerigata duran akla diýýär. Wa iza du'u ilallahi wa rasulihi liyahkuma beýnehum. Her wagtyky olar çagyrylanda, gel Allahyň şerigaty bar, Resullanyň şerigaty bar, gel dine görä siziň araňyzda hökm edilsin diýip aýdanda, iza fariqun minhum mu'ridun. Şolardan bir bölek diýýär, ýüz öwürýärler diýýär. Näme diýip? Çünki gelse zereri bar. Barsa şerigata näme etjek? Depelenjek, basyljak. Öz aýtýan maksadyna, ki nefsiniň ugruna maňa hakym bar diýip dur, şoňa ýetip biljekkä, şo derekde diýýär, şerigata baranak diýýär. Allah Taala şoň hakyna näme diýip dur? Şularyň imanlary ýok diýýär. Emma haky bolsa näme? Wa iýekul lahumul hakku ýatu ileýhi mud'inin. Eger haky bolasa, Ondan sorapdyr, mundan sorapdyr, heý, barsaň sen utup otyň. Hak saňa berýär, owal men-de bardym diýse, ýörtüp ýör şerigata diýip diýýär, şerigata gaýtýar diýýär. Emma eger zerer boljak bolsa, zerer boljak bolsa gerenak diýýär. Allah Taala näme diýýär? Efi kulubihim maradun? Şolaryň ýüreklerinde mezitçilik barmy diýýär. Em irtabu em yahafun yzyna öwrülermi diýýär dinden imandan. Em yahafun en yahifallahu aleyhim we rasuluhu. Ýa gorkýarlarmy ki Allah bilen pygamber şolara zulm etsin diýýär. Şundan gorkýarlar. Bel ulaikumuz zalimun. Allah şolar zalym şular diýýär. Allah Taalaň aýtýan imanly adamlar diýýär bular. Imanly adamlar näce? Çyn imanly adamlar. Innema kana kawlul kawlal mu'minin çyn imanly adamlaryň aýtýan kepleri Iza du'u ilallahi we rasuli. Ýör şerigata gideýli. Näme diýip aýtýarlar diýýär. Semi'na we ata'na. Şeýlemi? Ýör gideýli. Şerigat näme diýse men taýýar diýip aýtýar. Şol adamlar çyn imanly adamlar diýýär. Ozam şu taýdan aýtjak bolýan bolsa, Kur'ana amal etmeklik möhüm. Ýogsam biziň ganymyz hem Ýehudyň bara hem merdiminden, Mesihileň merdiminden ki olarda pygamber köpden köp geçipdir. Biziň ganymyz ondan goý däl. Äsl Kur'ana amal etmeklik. Pygamber Hudaýam näme diýýär? Inne hadal Kur'an şafi'un muşeffa'un diýipdir. Bişek şu Kur'an şefaat etýän zat diýipdir. Bu şefaaty da makbul diýipdir. Şu Kur'an ertir kıyamet günü bir adam Kur'an okuýar. Kuranyň içinde şeriata amal etýär, ertir kyýamat günü şu Kuranyň özi bir adam şeklinde bolup, adam şefaat etjek. Pygamberimiz näme diýýär? Inne hadal Kuran, bişek şu Kuran şafiun hem şefaat etjek. Ondan sonra muşeffeun şefaat kabul edilen zatsyň, aýdan hem boljak. We mahilun musaddakun diýipdir. We şu Kuran şikaýat kününde zat diýipdir. We şikaýaty de kabul bolýar diýipdir. Osam näme? Femen ja'alal Kur'ana halfa zahrihi. Her kim ki Kurany okysa, halal haram bilen işi ýok, dogrusy bilen işi ýok, egrisi bilen işi ýok, arkasyny oklapdyr. Okyp diýýär, ýöne şerigata, Kurana amal edenak. Sakahul Kur'anu ilen-nar. Şu Kuranyň özi şol adam cehenneme gaşyna gider diýipdir. Ve men ja'alel Kur'anu beýne ýedeyhi, her kim Kurany öňüne salsa, Kurana görä amal etjek, kadahul Kur'anu ilel jenne. Ol Kur'an şony näme eder diýýär? Jennete gaşyna gider diýýär. Otam şo taýdan asl näme bilýärmi? Kur'ana amal etmekdir. Ebu Musa Eşeri radıyallahu anhu, ulukan sahabalaryň biri, o näme diýýär? Inne hadal Kur'ana kainun lekum duhran. Şu Kur'an size bir zahiraşy diýipdir. We kainun lekum ecren diýipdir. We size şunda sogap bar diýipdir. We kainun aleykum wizran we şunda size günä de bar diýipdir. Kur'an hem bize zahira, hem şu Kur'anda bize sogap bar we hem Kur'anda bize günah bar. Ne yaparım? Fettebi'al Kur'an. Pes onda siz Kur'anyň yzyna düşüň diýe. We la yetba'annakumul Kur'an. Kur'any öz yzyňyza düşürmäň diýipdir. Ha, Siz Kur'anyň yzyna düşüň, Kur'any öz yzyňyza düşürmäň. Näme diýdigi? Ýagny sen özüň Kur'ana görä etjek bol, Kur'any sen özüňe görä etjek bolma diýipdir. Fe innehu men yetba'ul yetba'ul Kur'ana. Her kim ki Kur'anyň yzyna düşse, Kur'anyň aýdanyna görä amal etse, Yehbitu fi riyadil jenne. Şu dogry jennete elter şony diýipdir. Emma ýok. We men yetba'uhu el Kur'anu. Bir adam Kur'any näme üçin öz yzyna okajak bolýar? Kur'any öz aýdanyna görä, öz duýgusyna görä garaz ýorup bir zat dogrulajak bolýar, o şoň ýeňsenden tutup-da, dogruja şoň Hudaý saklasyn jähenneme garşyna äkider diýipdir. Onsoň şo taýdan asyl wagty Allah Taala innellezine yetlune kitaballah bişek ol ki Allah'ın kelamyny okaýarlar, sebäbi okamak däl. Belki haýsy Kur'an okaýarlar, şolar eke Kur'ana amal etýärler. Şolara şo fazyletler sogap bar diýýär. Meýmun bin Mihran diýen geçen ulamalaryň biri, o näme diýýär? El Kur'anu kaidun we saikun. Kur'an bir zat eke seni ew oturyp, öwündirip alyp gitjek, saňa başlyk da bolýar diýipdir. Näme başlyk boljak? Femen itteba'l Kur'an. Her kim Kur'ana tabi bolsa, Kur'an kadahu ilel cenne. Kur'an şony cennete garşy ew oturjak. We men nebedehu wara'a zahrihi. Her kim Kur'any yzyna oklasa, sakahu ilen nar diýipdir. Şo cehenneme garşy aljak. Ukbat ibn Amr radiyallahu anh şu Kur'an şo kep aýtdy. El Kur'anu hajijun ýewmel kyýame. Felekum ew aleýkum. Hulasa diýipdir da. Kur'an ertir kyýamat gün ýa siziň aleýhiňize, ýa siziň nefiňize, siziň başyňyzda başa diýipdir. Otam şu taýdan şol aýatlary keba Kur'anyň okamaklygyň hakynda Allah Teala fazyletler aýdypdyr, ahadisleri ki pygamberimiz aýdypdyr. Şol her bir Kur'an okaýanyň hakynda dä, belki ol bir Kur'an okaýanyň hakynda ki Kur'ana amal etýändir. Ma'ruf bir hadis bar. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâme leyle bi Mekke'te minel leyl. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de gije diye bir wagtda galypdyr. Fekâle Allahümme hel bellagtu thalâte merrat. Üç tarap Peygamberden gijäň bir wagtynda ya Allah men seň hokmuňy ýetirdimmi? Men seň şerigatyňy dogry tebliğ etdimmi? Men seň aýtmaly diýeniňi aýtdymmy diýip diýip Peygamberden üç tarap diýe şu suratynda bar ahim Allah tarapyndan ýalbardy diýe. Hazreti Ömer radıyallahu anhu Gijelerine o-da pygamberiň şägirdi-da, entek-pentek bilen ýatmaýan. O-da şu ýalbaryp oturanlaryň biri. O-da şo wagt oýamyşdyk. Şonda Hezreti Ömer razyýallahu anhu, Fekal Ömer ibn Hattab razyýallahu anhu, Fekal Allahumma naam, hawa ýa Resuly Huda, çyndan sen tebliğ etdiň diýipdi. Feharrabta we nesahta we jahadta fe asbaha diýipdi. Ki sen başdaky musulmanlary höweslendirdiň, zähmet çekdiň, gawy açykladyň, Sen etmeli işiňi etdiň diýip Hazreti Ömer razyýallahu anhu Pygamber Hudaýa şaýatçylyk berdi diýip. Sonra Pygamber Hudaýa şu tada bir söz aýtýar. Ki şeýle şeýle iman diýe aşkar bolar diýe. Kafirçilikde diýe öz barmaly ýerine barar diýe. Ýani hakka sykyljagyny aýtýar. Imanyň üstün çykyp da älem bütin dünýede yslamyň Kuranyň ýaýrajagyny aýtýar. Yzyndan näme diýipdir? Ve la ye'tiyenne alen nasi zamanun. Adamlara bir wagt geler diýipdir. Ýeteallemune fihel Kur'an. Şol wagtda Kur'any öwrenerler diýipdir. Feýeteallemunehu we ýekraunehu. Kur'any öwrenerler. We ýekraunehu okyarlar. Sümme ýekulun. Ondan soň näme diýerler? Kad qara'na we alimna. Biz Kur'any okydyk we alimna. Ha? Bildik diýip aýdylar diýdi. Amilna diýip, amal etdik de. Kur'an okyp bildik bu diýipdir. Kur'anyň näme diýenini biz bilýäris. Femen zellezi huwe haýrun minna, bizden gowy adam barmy diýip aýtýarlar diýýär. Ahyr zamanda bir topar adamlar dörejek diýipdi Pygamberimiz. Kurany öwrenjekler, Kurany okyjaklar. O şo suratynda bar ahym, Kurana okydyk. Ha, bildik diýip aýtjaklar. Bizden gowy adam barmy diýip aýtjaklar diýýär adamlar. Pygamber aleyhisselam diýýär, näme diýýär? Şonda diýýär, şular diýýär, ulaika minkum, şolar diýip diýýär, cehennemiň oduny diýipdir Hudaý saklasyn. Ýa Resulallah kimlerden o? Ulaike minkum, sizlerden diýipdir. Ýani ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden bela nisbet Hudaý saklasyn bir syry adamlar boljak, Kurany öwrenjekler, okyjaklar, bildik diýjekler. Men bilýän ýer eken adamlar bilýän. Bilmeklik Hudaý Taalanyň ýanynda gaýtam seň üstüňe bir ýük. Wagty bilip amal etmeseň, ýene bilmän amal etmeseň, ýene ganymat da sen bilmäpdirsiň. Bilmesizlik ozur däl ki Hudaý Taalanyň ýanynda. Baýat bilmelmişdigim. Emma bilip amal etmeseň, Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Ulaike minkum, şolar iki şuporym Kurany öwrenip, Kurany okyp, bize bilýäs diýip, emma Kurana amal etmän gezip ýörler. Ulaike minkum we ulaike wakudun nar, şolar sizlerden we şolar cehennemiň oduny diýipdir diýýär. Onuň şu taýda musulman doganlarym, ýa şu başdaky okaýan aýatym bar. Innellezine yetluna kitaballahi we aqamus salata we anfaqu mimma razaknahum sirran we alaniye. Şul fazilete şamyl boljak bolsaň, Kurany her ýerde Kuran okaýan adamlary Allah Taala öwüpdir. Şu faziletlere şamyl boljak bolsaň, Pygamberimiz in hemme Kuran okaýanlary öwüpdir. Şolara şamyl boljak näme etmeli? Şu Kurana amal etmeklik gerek ýani. Indi geçen hepdede bilýäňmi? Heniz-de gürrüň tökenak, tökenenak. Älem jahanda musulmanlar şo Mekrun mel'unyň bar ahyn. Mekron okylýar, Mekron şeýdemi? Mekron mel'unyň gelip-de bar ahyn şoparyň Pygamber Hudaýsam hakynda şoparyň bir karikatur bir zat bejerip älem jahan musulmanyň ýüregini ynjytdy şo. O ne kadar musulmanlar şoň hakynda ehsasaty bolup, narahat bolup, tezahürat edip, şuňa meňzeş bir aňyrsy bärsi belli däl bir iş bolupdy. Olam özüne baýat hem bolmaly zat ýani. Oňa gürrüň ýok, o bir zat bolmaly. Ha. Emma men şu gyýykçyň içinde özüm pikir etdim. Bir aýaty Kuran bar, şuny kän eşidendirsiňiz. Şol Makronyň marahym äkizini getirip, teswirini getirip, aýak aşagy depeläp, Forum-forum edip bejerdiler, şoň gapdalynda bir aýaty Kuran getirýändirler. Nälekem, Innellezine yu'zunallaha we rasulahu la'anahumullahu fid-dunýa wal-ahira we a'adda lehum azaban muhina. Näme diýdigi? Innellezine yu'zunallah bişek olar ki Allaha ezýet berýärler we rasulahu pygamberine ezýet berýärler. La'anahumullahu fid-dunýa wal-ahira. Allah şu Allah bilen pygambere ezýet berýänlere, şolar şu dünýede, o dünýede lanet edildi. We a'adda lehum azaban muhina. Bir azaba har gününde şolara Hudaý Taala taýýarlap goýupdyr. Kimlere? Innellezine yu'zunallaha we rasulahu. Allah bilen pygambere ezýet berýänlere diýýär. Kuranda men Tahkyk edemde men iki ýerde Kuranda ezýet lafzy gelipdir. Bire innellezine yu'zunel mu'minine wal mu'minat. Imanly erkek adamlara, imanly zenanlara ezýet berýänler bar. Bi gaýri mektesebu. Eden işi ýok. Töhmetiň yzynda, ýürek agyrtmaň yzynda. Allah tebarek we taala olaň hakynda diýipdir, fekad ihtemelu buhtanew we ismen mubina diýipdir. Buhtan urugly, ol hamr günäkärçilik şolara mubtala boldugyny diýipdir. Imanly adamlara, imanly erkek adamlara, imanly zenanlara nahak ezýet berýän adamlar. Bardyr şu forma adamlar bolýar, bilansy bir adamlar meriz özi küllen meriz. Hiç zat ýok ýani. Arada Agabada girip barýarkam, indi şöyle sakgallaşdyrmadan haly. Kesekede de on telefon urýar şonda. Men şeýle gördüm, ä falany, şu ezýet berýärleriň birini. Şeýle deň urduň, aman diýýär. Men-de kimligini tanýan-da. Jan palan jan, işiň bar diýdim. Kümmetden kawulyň diýip eşitdim diýýär. Ýok, munyň-a ýalan dost, seni kümmetde gezip ýörün diýdim. Onda şo taýdan kawulsaň maňa aýt diýýär. Men diýýär, hoş boljak diýýär. Men-de eger kawulsam o taýdan saňa aýdaryn diýdim. Men-de musulman dogan-da diýýär, men-de hoş boljak diýýär. Men bolýa, seni hoş ederin inşallah diýdim. Şuporym adamlar bar. Ol iki garaçy, bilýäňmi, ol-a garaçy-da bilýäň, onda sen näme äkiň bar ahym. Şu bolan sakgally, sermekli, din-diýanet diýip bilen adamlaryň arasynda şu onuň-munuň gewünine degmek, bir zat etmek, äsem baraba suw içen ýalak. Allah Taala näme diýýär? Wellezine yu'zunal mu'minine wal mu'minat. Olar ki imanly erkek adamlara, imanly zenanlara ezýet berýärler. Be her nähili sen ezýet berseň, Allah tebarek we taala sada ol okan bir günäkärçilik diýipdir musulman dogan. Nefsiň ugruna gitmeli däl-de şeýle dälmi? Nefsiň ugruna gitmeli däl. Emma gürrüň şunuň üçin. Şu wagtky şol. aýaty Makronyň hakynda gelipdi ýazdylar, Innellezine ýu'zunallaha we rasulehu Allah bilen pygambere ezýet bermeklik näme? Men awwala tefsirini okypdym. Ama şu musulmanlaryň şu bolup berşini, şu ehsasaty, şu bir juşa huruş wagan jaýy tahsin o berekella bermek baý. Öz nowunda gowy zat. Emma o tarapdan şu Allah bilen pygambere ezýet bermek nämedigini bilmäni bila nisbet biz Allah pygambere ezýet beren özümiz bolugly Makrondan öňünçäk. Biz özümiz bolduk. Şonuň tefsirine baranda Allah bilen pygambere ezýet bermek näme? Tefsiriň özi näme eken? Bi muhalefeti awamirihi diýipdir. Allah Resulyň aýdanyna ters durmaklyk. We irtikabi zawajirihi diýipdir. Şoň etmediğinden etmeklik. We israrihi ala zalika şoňa da hakka aýtdy diýip ýöz çeksene bolmasa bolmaz diýip şoňa israr etmeklik. Bu bile günäkär bolýaň bilýäň. Aýdyl günäkärçilik bizde bolýar. Allah Resulyň aýdanyny dogry durup bilmeýäs. Nebsimiz galyp gelýär. Allaň rahmatyna bakýas. Ýadymyzdan çykyp etýäs. Soram ýa Allah bagyşla ol menä etdim-de ýa Allah öz nebsime ýa Allah zulm etdim. Ýa Allah meni bagyşla diýip ýalbarsaň ol adamlar muňa şamyl däl. Ol Allah Resuly ezýet berip bilen adam däl. O Allah Taala innallaha yuhibbut tawwabin Allah men toba etýänleriň gowy görýän diýip durar. Kim baka günäkär bolmasyn. Kim baka günäkär bolmasyn. Emma tefsir näme diýýär? Bi muhalefeti awamirihi, küllen şerigata ters. Käde bir günäkär bolmady. Düşünýäňmi? Bir wagtda bir günäkär bolmady. Bilmän etmedi. Bir ýerde bir nefsine buýrulman etmedi. Ýok. Bi muhalefeti awamirihi hakkaýt Hudaýa ters ýaşap gezipýär. We irtikabi zawajirihi etme diýen zadyny äp-äşgär edip gezip bir adam. We israrihi ala zalika hakkaýt şonda-da ysrar-da bar. Bijire boljakmy näme diýip aýtýar. Türkmen ile şu aşy bolgulla. Ile görä bolubermelidir diýmeklik ine kamylan şerigata ters bolubermelidir diýmeklik şi. Halka görä bolubermelidir diýmeklik dogruja Allah Taalanyň pygamberimiň etme diýip gaýtaran zadyna görä bolmaklyk şi. Şeýlemi şeýle dälmi? Otam şu taýdan şu şuary öz wujudyňda, öz hanabadamyzda şuny dikeltmeklik gerek. Ine göze men 175 sent men bolasam. Men öňçäk şu Allah Taalanyň ters durmaklygyny, pygamberimize ters durmaklygyny men şu öz wujudymdan çykaraýyn. Yslamy, Kurany men şu öz wujudymda bir pyýada edeýin öňçä. Allah Resulyň aýdanyna görä özüm bir daşym bir dogrulaýyn men. Ondan soňra marahim sen ikilenji gadam atma bolýarsyň. Otam ýani şu musulmançylyk keşfi bizde bar-a, ýani Kuran näme diýdi? Innellezine yu'zunallaha we rasul Allah bilen pygambere ezýet berýänler la'anahumullahu fid dunya wal ahire. Dünýä ahyretde Allah Taala şolara lanet etdir diýýär. Bir adam Allah Taalanyň lanatyna gireftar bolsa, we dikkat ediň. Haýsy bir Allah Taalanyň lanat diýen zadyna, haýsy bir Resulullah aleyhisselam lanat diýen zadyna bir adam edip Şo bilen dünýeden gitse, şol adam imanly gitmeýär ýani. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Bir adam ýaňy aýtdym-da, günä etýär, toba etýär, günä etýär, toba etýär. Ol aýra gürrüň. Bir adam atly günä bilen ýaşap gezipýär. Şerigatyň etme diýen zatlary bilen, şerigata ters zatlar bilen ýaşap gezipýär. We şo bilen-de dünýeden gitse, günä kebireler bilen şol adam ýüzde-ýüz imansyz gitýär. Şo näme Allah Taala naferman-da. Ýaňy aýtda, Innellezine yu'zunallaha we rasulahu bişek olar ki Allah bilen pygamber ezýet berýärler. Allah pygambere ezýet bermek näme boldy? Şoň aýdanyna ters durmaklyk boldy-da. La'anahumullahu fid-dunýa wal-ahira. Dünýä ahyretde Allah şol lanet edipdir diýýär dämi? Eger toba etmesele, şol adamda gaty bir kyn ýagdaý bar, bilýäňmi? Mulahhim bin Jusama diýen biri geçipdir Pygamber Aleyhisselam wagtynda heýkelli adam. Başga adamlar o heýkelliräk, el zady ulakarrak. Mekgeden gelipdir Medinä, musulman bolup gelipdir diýip. Musulman bolmandan öňçe bir bilen dawaly uruşlamyşdyk. Otam şondan musulman bolup gelende o muny Medinede görýär. Häki asabiýet, jahiliýet muň ýüreginde mowç urup, gany gyzyp, Şol kinesini ýatyrjak bolup, bir gyzgynlyk, bir süýrgün tamyr halwat wagtynda ýaňkyň çemesinden barakanam, wurakanam ýaňky öldüripdir-ha. Mundan habarly bolýarlar, bir gyk-çyk bolupdyr-da, derrew falany tutupdyrlar muny. Näme etmeli? Belli zat, kysas etmeli. Bir adam bir adamy öldürse, şoň hakynda üç däne raý Kuranda gelegli. Ýa kysas etmeli, Ýoga-da diýet bermeli. Ýogamda şol owliýaý maktul, öliň eýeleri maaf etmeli. Öliň eýeleri razy bolmapdyrlar. Biz gysas etjek diýipdirler. Ýaşuly ara düşüpdirler, gelipdirler, aýdypdyrlar, diýipdirler, diýete razy edipdirler ýaňkyny. Diýete razy edipdirler. Oň diýete razy bolupdyr. Bu-da musulman bolup gelen adam. Osam ölümden nejat tapan adam maňa diýipdirler, bar pygamber-de saňa. Bar Pygamber sallam ýanyna bar, doga etsin saňa diýipdirler. Onsoň şol Pygamber sallam ýanyna gelip-de, oturyp şeýle-şeýle Salam we aleyküm esselam Pygamber sallam oňa diýipdi, şoň musulmanlygyny bilip öldürdiňmi diýipdir-de. Onda ýa Resulallah hawa diýipdir. Şeýle şu musulmanlygyny bilip öldürdiň, onda hawa ýa Resulallah diýipdir. Pygamber sallam üç tarap Allahumma la tagfir lehu ýa Allah şuny bagyşlama diýip doga etdi diýýär. Allahumma la we şu betdoga şu pygamberden. Hadysda haýsy bir ýerde pygamberimiz betdoga eden bolsa, şo la'anahumullah şo. Allahyň lanaty şoňa bolýar. Resulullahyň lanaty şoňa bolýar. Allahumma la tagfir lehu ýa Allah şuny bagyşlama. Allahumma la tagfir lehu ýa Allah şuny bagyşlama diýip üç syrap doga edip ýaňkyň ýüregi ýarylan ýalak bolup, ýürek bokurdagy gelip, ýüzi başy gyzaryp, Gözünden şundan ýaş döküp, näme etjegini bilmäni çykyp gitdi diýýär külli otagdan. We barypdy öz otagyna öýüne girip, üç gün çykmany öldi diýýär. Otam ony gömüpdirler diýýär otam. Gömüpdirler, ertir barsalar gördüň gylly ýaňkyny. Ýene gömüpdirler, ertir ýene gördüňipdir. Ýene gömüpdirler, ýene gördüňipdir. Ahyr pygamberimiz aýdypdyr, ýa Resulallah şeýle-şeýle, şol ikisi şoňa betdoga etdiň, Şony gördüňtu. Pygamber Hudaý näme diýdi? Innel arda bişek ýer mundan telekerägde algyl diýdi. Ýöne Hudaý Taala şuny şeýdip size kök edipdi. Hudaý Taala şuny düşündirjek bolýar ki bir-biriňe hak nas bolýar. Gan hak nasda. Birine bir tejawuz etmek hak nasda. Ha, şu biriniň malyny iýmek hak nas. Şu bir-biriniň hak hukugynyň ulakan zatlygyny Allah Taala kök etmeden çürim, şuny Hudaý Taala size kök etdi diýdi. Otam şo taýda musulman doganlarym bolsa, size maňa myman bolup gelegli. Ýöne hop diýanatyň mymany bilen bilýän, şaýat meň aýtjak zatlam nagadarlary bela nisbet bolman bagyşlaň, olarda nagadar adamlarda bolsun. Emma şu aýtjak zatlam Resulullah şolar lanat edipdir. Ýene Resulullah lanat edipdir, ýene Resulullah şoňa betdoga edipdir diýdigi. Ýa Allah Taalany ezýet beren adam şo. Resulullahny ezýet beren adam şo. Biziki pygamber bir karikatur çekipdir diýip, şu gadar gyýk çigit gezip ýat, biz geleýli öňçe özümiz Allah Resulyň ezýetinden çykaýly. Näme bilen? Allah Resulyň aýdanyna görä bolmaklyk bilen. Ýaňy tefsirini okyp berdim-a. Bi muhalifeti awamirihi bolmasyn. Allaň aýdanyna ters durmaklyk bizden çyksyn. Pygamber Huda salam sünnetine ters durmaklyk bizden çyksyn. Şu wagt az musulman bar, az musulman. O taýda gygyryşyp gezip ýat, tezaharat diýip, az musulman bar, sakgala berekella bersin. Heleýden, erkekden, gelejiden, daýydan, daýzadan, mamadan, kakadan, babadan hemmesi bir musulman gelip Muhammed Mustafa aleyhisselam meňzeş boljak bolýar. Heý-waý muny gözle diýerler. Diýerlermi diýmeýärlermi? Şol adam Allaň lanaty bolarmy ýa bolmarmy? Ol bir karikatur çekipdir-da. Ýa, emma bi pygamberiň dogry öz şekli hany diri. Öňde ti şuňa ters durýar. Nädip diýýäň? Süzürdap bolarmy? Şu pygamber karikatur çekmeden şu betermi ýa o betermi? Haýsy bir beter şuňa? Bir gezek bir zenany Bibi Fatyma görä hijap örtünjek bolýar. Jelbap geýýär, ýüzüni örtýär, deskeş geýýär. Gelip muny hura çekip, muny masgara etmekligi, şu aýa Bibi Fatyma masgara etmekmi, etmek dälmi? Aýa şu Allah Resulyň ezýeti bolýarmy ýa bolmaýarmy musulman dogan? Okyp beriň we-de Pygamber Aleyhisselam şeýle hadysda gelýär. La'ana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seb'ate nefer. Pygamber Aleyhisselam 7 nefer lanet etdi diýýär. Her ýerde hadysda Resulullah lanet etdi diýen Resulullah betdoga etdi diýip aýtdygy. Resulullahyň betdogasy maňa saňa bolsa, şo günäde bize bolup dursa, şo bilen ajal ýetse, wallahi ýerine iman nesip etmeýär. Şo pygamber ýakyn betdoga edipdir-de. Bu-da pygamberiň betdogalary. Ýedi nefer lanet etdi diýýär. Fela'ana wahiden minhum Telâfe la'nat. Birine üç tarap lanet etdi. Lanet bolsun şoňa. Lanet bolsun şoňa. Lanet bolsun şoňa diýip biri üç tarap lanet etdi. Galanlaryny ýeke-ýeke lanet etdi diýýär. Näme ol? Mel'unun, mel'unun, mel'unun. Ha, mel'un, mel'un, mel'un kim? Men amile amele kavmi Lut. Kavmi Lut'un amalyny etdi. Erkek adama barsa, beçebazy etse, Şol adam Pygamberimiz üç tarapdan mel'un şu diýipdir. Haýsy bir adam şo günä bilen dünýeden gitse, hiç şek etme imansyz gitjekdigine. Mel'unun men sebbe şeý'in min walideýhi. Mel'un ol adam ki ene-atasyna sögse diýýär. Mel'unun men gaýýara şeý'en men min tahumul ard. Mel'un ol bir adam ki ýer arany pozsa diýýär. Ýer ara ýer gurýarlar bilýän. Ýer ara bar. Bir gapdan dikiz geçirip, o gapdan adal geçirip, ýok wagtynda jab, ýaby beýläk geçirip, jary beýläk geçirip, hyýanat etýän adamlar Pygamber mel'un diýipdir. Mel'unun men jema'a beýne imratin we ibnetiha. Mel'un ol adam ki bir däne zenany alsa, oň gyzyny alsa diýipdir. Munda Hudaý saklasyn, şo zamanda etýärler barmyş eken. Pygamber mel'un ol bir adamlar ki suw diýýärler diýýär. Riba puluň üstüne pul çekýärler, ýa nuzul Nuzul bilen ribaň biraz farky bar-da. Riba pul berip üstüne çekýärler. Nuzul diýenler näme? Borjy dewazäde bar, çeki bar. Şu wagtdan satýar, nuzul, etek gaýtýar bilýäňmi? Näçe on million, sen maňa 8 million ber-ä diýýär bilýäňmi? Ikisi-de bir fark eden akyň. Ikisi-de haram zat. Mel'un ol adamlar eke, sud iýýärler we sud berýärler diýipdir. Mel'un ol adamlar eke, şo tada şolaň aýdan keplerine şaýat bolup eşitdi uly diýip. Mel'un ol adam eke, şo sudhorlaň, derset iýýärleňkini ýazyp berýär diýip pygamber. Şul adamlar mel'un. La'na Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber lanet etdi diýýär. Kimi? El muteşebbihine minel rijali bin nisa. Ol erkekler ki heleý meňzeş bolýarlar diýýär. Şu ne kadar kän şu wagt arada bilýäňmi? Sen şu wagt heleý, hop biz umuman öýlenen da biziň aramyzda. Heleýiň şu wagt murt çyksa, putadan sakgal çyksa, nädip ýaňy aýyrsana bu erkek ýaly diýýäň diýmeýäň. Sakgal kimiňki onda şu? Ne sakgal kimiňki? Sakgal erkegiňki da şu. Şonuň üçin heleýe nädip gepýän şunu ýerde. Ondan şu da musulman dogan. Awal biz de bilmedik, siz de bilmeýän diýenlersiňiz. Sakgala tyg urmakdan küllen toba etmeli gardaş. Ýuwaş-ýuwaş bolar. Heniz kemez-kem garalyp bir erkek adama meňzeş bol. Bilýäňmi? Ne kadar telekler peygamber aýtýar. La'an peygamber la'an etdi. Ol erkekleri ki helilere meňzeş bolýar. Wal mutaşabbihatu minen nisa bir rijal. Ol zenanalary ki erkeklere meňzeş bolýar diýär. Zenanalary ki erkeklere meňzeş bolýar Hudaý saklan. Sen şuňky zamany görde. Nähur öň başga etýär. Kimiň labasy şo? Heleýiň kim şo? Ýa erkegiň kim şo? Şolar Hudaý saklan şo ýagdaýda işi gaty kyn ýaty. Pygamber lanet etdir ol adamlary ki halkuby etýärler diýär. Ýa halkuby etdirýärler diýipdir. Şulardan toba edilse Allah bagyşlajak ki. Halkuby hop başarsaň leýzer bir zat bilen başarsaň aýryşdyr. Bolmaýarmy başarsaň basyr. Bolmasa durupdyr da. Tobaňy et Allah Taala kabul etjek ýöne. Emma ol adam ki halkuby etýär ýa etdirýär pygamberimiz şony lanet etdir diýýär. O näme lanet etdir? Şony Allah Taalanyň ýaradanyny üýtgetýär şo bilýäňmi? Allahyň ýaradanyny üýtgetýär. La'ana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men yetemette men yetemettilu bil behaim ollar ki Hudaý saklasyn heýwana barýarlar diýipdir da. Heýwana baryp öz şehwetini ýatyrýan adamlary pygamber şolara lanet edipdir diýýär. Lanet edipdir pygamber ol adamlar ki bir gowma ymam bolýarlar, gowum-da şondan narda diýýär. Zory bar, güýji bar, el çekenak diýýär da bilýäňmi? Bir bolýar dünýe derekli ymamdan narda, bilýäňmi? Bir bolýar din derekli. Ha. Onuň şol adam ki din de dünýe derekli mana reba iýýär diýýär. Ha, ymam bolsa bolsun, haram iýýär diýýär. Ha, ýene bir zat diýýär. Onuň narahatynyň irady ýok. Bilýäňmi? Ha. Biraz gürrüň gaçdyrdym. Bir ymam şerigata durýar. Şerigata durýar millet narda, narda bolsa bolsun. Emma bir ymam ki millet şuna behak narda. Şerigata dogry duran diýip narda. Şol ymam pygamber şol lanet etdir diýýär. Ol erkekler eken näme diýýär? Ogurlyk etýärler diýýär. Ne kadar kän şu wagt jamada. Sygyr bolsun, goýun bolsun, tawuk bolsun, he? Ha. Biz de ne kadar bilemzok bilýäňmi? Gülýäs şolara olsaň. Arada bir klip gördüm, şeýle barýarlar maşynlyja, süri goýnuň gapdalyndan geçäkanam, açakan bir ýere salyp gitýärler. Bärden de şoň gülýärler, olakan betbagt işi ki, günäni görüp gülmeklik olakan zatda ýani. Allah'tan nafermany etdi. Allah'ın şoňa lanaty diýipdir pygamberimiz bilýäňmi? Şu form, şu suratyny şyla ýamanda. Ol bir lanet edilen adam näme? Kör adama Egri ýol kökedýär. Kör adamy egri ýol kökedýär. Ondan soňra olar iki Hudaý saklasyn bala hem öz ene-atasyna lanet etýär diýýär. Ene-atasyna betdoga etýän adamlary pygamber lanet edipdir. Olar iki ene-atasyna ezýet berýärler diýýär. Ne kadar ene-ataň haky bar adamda, Hudaý saklasyn bu haky eda etmez dursun dursun. Allah tagalaň üf-de diýme diýipdir. Bu gelip ene-atasyna betdoga kişi, eden kişi bolup ýa Lanet edipdir pygamber ol erkekler iki dädesinden başga bir adam edda etýär. Kim ogul sen diýerdi aňa, dädesi garybrak bolsa palan baýyň aýdan kişi bolýar. Men palanyň ogly. Pygamberimiz şony lanet edipdir diýýär. Lanet edipdir pygamberimiz ol adamlar ki Allahdan gaýry gurbany etýärler diýýär. Damadyň öwünde goýun öldüramalary bardyr. Şäherdar bagyşdar biriniň öwünde goýun öldüramalary bar. Şu Allahdan gaýry gurbany etmeklik Görseň tokly men gözüm bilen gördüm-de. Toklyny alyp barýar, ýoluma salýanydym o wagt. Niräk barýarsyň? Danyşmana barýan. Toklyny şeýle gidip öldürjek. Bu obaň garyplary näme sen? Danyşman kaka senden toklyňa ihtiýajy barmy? Sen şady öldür, sogabyny garyplara ber. Bagyşla. Etini garyplara ber, sogabyny danyşman kaka bagyşla seni. Dogrusu şo daň şeýle dälmi? Şo tak gidip toklymy öldürýän binde. Gabrystan ber tokly ilýän ýermi? Gabrystana bardy şolar doga etmeli. We şo suratynda bar ahymy kyýamatyň ýaly salmaly. Bu taýda hany ol heleý erkek gaçyşyp barýar, o üstüne täze. Mährem ma, namährem ma. O Allah Resulyň lanaty şol adamlara bolýar ki, şerigata ters niräk bolýar? O gabrystana bolýar. Ondan soňra Pygamberimiz lanet etipdir, olary ki bedgat döretýärler diýipdir. Şerigatda ýok zatlary sogap diýip, pygamberimiziň etmedik zatlaryny ýa pygamber eden-de bolsa bir zady pygamberiň edenine ters bir zatlary etdi, şuny şu surt döretýän adamlary pygamberimiz lanet edipdir. O pygamberimiz lanet edipdir, ol erkekleri ki zenanaň nejasat ýerinden barýar diýipdir. We lanet edipdir mujesseme bejerýän adamlary. We şu suratynda bir aýal talak bolanda ýalandan dogrulan kişi bolup bererler bar, ahy bilýäň. Ondan talak bolmaly, ondan aýrylmaly, üç haýyz geçirmeli, o merahiller bilen işi ýok. Ýalandan birine çatan kişi bolýar, bir gije ýatan kişi bolýar, ýene bir aýdan kişi bolýar. Şol adamlary Allah'tan Allah'tan pygamberi lanet edipdir diýýär. Ondan soňra hem näme? Olar iki ýa allaýarlar diýýär. Milleti mamlasynda pygamberimiz men gaşa feleyse minne. Her kim kelek görse bizden ne diýipdir pygamberimiz. Sap sada gana durmaly. Ýalandan diliň beýläk şolak dolap garaz milleti allap mamla edip gazanyň bilen Allah tagalaň ýany halal bolanak. Soňky lanatlar hatdan hat palança arak içýän adam, arak tatýan adam, arak satyn alýan adam, arak bejerýän adam, arak bar şondan üçin bejerilýän adam, arak guýup berýän adam, arak äkitip berýän adam, arak altyp berýän adam şudan hemmesini pygamber näme etdi bilýäňmi? Be her surat diýipdir soň rowaýatynda. Olar ikisi araga gerek galsa, meşrubata gerek galsa, be her nehbi Şolar hemkary etýärler. Pygamber şolara lanet edipdir. Sen çünki biziň toýlumyz näce bolugly? Gül ýaljak oglan ýaryndan 2 metr ýanyndan geçende porsyp barýar. Şuň günäsi oglasyn kim boýnuna? Şol ýerki şeýle toý tutýarlar. O şu zurutny gepdi bana ony täze paýlaýan bilýän bir adam özi içýär. Pygamber şolara lanet edipdir. Waý bahar gepdi suratynda millete paýlaýan adam bar. O zaman şu taýda musulman doganlarym Hawa, Allah taala towfik diläýdi. Nagda da biz bilemiz hatda bilýän, bilmeýän etýär. Biljek bolsaň näme etmeli? Awal ahyr Allah taala doga hidaýat edip, bilýän adamlara goşulmaklyk, bilýän adamlara oturyşmaklyk, wagtymyzy gyýmaty ýetmek. Indi gije şo uzak da bilýän ajap hüjrä barmaklyk, Rabbani hüjrelere barmaklyk, Rabbani ulamalaryň oturyşmaklyk, şolardan kitap ders almaklyk, öz bilýän zatlarymyzy amal edip-de bilmeýän zady öwrenmeklik. Inşallah şoň berekedine näme eder bilýäňmi? Hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz. Dine görä bolmaklygyň iki peýdasy bar, biri nagt, biri nesýe. Nagt şu dünýede, nesýe o dünýede. Allah Tagala-da Kuranda öňçe dünýäni berjek diýipdir, diýanatymy dogry dursaňyz. Pygamberimiz-de şeý diýipdir, bilýäňmi? Otam şo taýdan bize hem dünýe gerek, hem ahyret. Şoň äsli nusgasy näme? Allah Tagala bilen Pygamberimize görä bolmaly. Otam şu ýanky okaýan aýatym bar-a. Innellezine ýetluna kitaballahi Şu başda okaýan aýatym bar. O da kitabyny okaýarlar. Ýöne okamak däl. We akamus salat, namaz dogrusyny ýerine ýetirmek ýöne okamak däl. Belki dogry okyp, öýde bolsaň, mesjitden galmasynlyk ýaly. We Allahyň ýolunda harç etmeklik de fakat üşür zekat däl. Belki ol mukdar ki seň tawanaýyň bar, garyplara gatara kömekçi bolmaklyk. Inşallah şu zatlara gaýym dursak, şoň berekedine hem dünýämiz, hem ahyretimiz abat bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Inşallah säý edeýliň. Kurana amal etýänlerden bolaýlyň. Ýöne ady musulmanlyk bilen iş bitenak. Kamyl boljak bolmaly. Udhulu fis-silmi kâffe. Biz musulmançylykda özümizde bir hat çekipdiris. Aý şeýle bolsaň bolar. Hudaý näme diýýär? Udhulu fis-silmi kâffe. Musulmançylyga kamyl giriň diýýär. Musulmançylyga kamyl gir-de. Sen bagyň musulman näme sen? Musulman sen. Hop sen kimden utanýarsyň? Musulmançylyk boýun alsaň, kep gürrüň hemişe bar. Sahabalar Ok urupdyrlar, ýenjilipdirler, horlanypdyrlar. Babar et, şu nygmatlar bilen biz jennete girmesek bar, waý biziň halymyza. Şu nygmatlar bolýar, nygmatlary. O zaman şu zatlar barmyş ýa. Şu nygmatlar bilen bilýän. Küleri buz ýaljak peşi diýseň munda, peňkesi diýseň munda, çyrasy diýseň onda, gäzi diýseň onda, şarlap duran suw onda, bilýän. Şu gadar nygmatlar. Näme bar? Kep bar, kep. Kepden gaçmaly sen erkek adam bolup. Kep ýaly ösüp barýan ýerler-de näme? Geçer gider şeýle dälmi? Allah hepimize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.